Salam mehriban vatandaşlar, edi tele tomaşaçılar, yurt parahatçılığını, devlet asuduluğunu, mehriban, kahraman arkadağımızın alp baryan işlerine, ulu üstünlüklerin yar olmağın arzulap, sunuğu değerlimine siyahı dağıtlı gepleşeğimiz yine de yaylımı çıktı. Edi vatandaşlar, bakı bir taraf Türkmenistan devletimizde, hut mehriban arkadağımızın tağallası bilen, buğun kugünü medeniyete, sunuğutu, şol varsanına halife şägertlik katnaşığına ulu ünsveriliye. Hormatly arkadağımız biz öz medeniyetimizde, sunuğutumuzda östürmäge, goşun adımlarımızda goýunmany haklydyryz diýip belläp geçýär. Elbette, ediz vatandaşlar, biz gepleşigimiziň bu gezekki sanyny bolsa, Ustad halifamyz, Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulyýewanyň ömrü döredijiligi, onuň sunugutdaky bitiren hyzmatlary dogrusunda taýýarlamagy makul bildik. Gepleşigimiziň dowamynda halifamyzyň ýyllaryň dowamyny döredin keşfi, şeýle-de teatr, kino sunugutynaky garlaryň uly ýylary dogrusunda biziň halifalarymyzyň, sunugut ustadlarymyzyň berjek gurrunlaryny siziň dikkatiňe getirer. Elbette bir näçe ýyllaryň geçendigini seretmezden Maýa Kulyýewanyň döredin keşfi şuň gün içinde hem halkymyzyň aňyny baky ýaşaýar. Kahraman arkadağımız ustad halifalary ýydydirli hatyralap durýar, öz şahser paýlaryny berýär, şeýle-de hormatly atlara dakýar. Türkmenistanyň gahrymany diýip Maýa Kulyýewa 2008-nji ýylda gahrman arkadağymyz şeýle hormatly ady dakynna teatr sunugut ustadlary bilen bir hatarda biziň halkymyzyň başyny göğe diredi. Sebäbi Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulyýewa özüniň döredin ajaýyp keşpleri bilen, ýerine ýetiren aýdymdyr saadlary bilen biziň halkymyzyň aňyny baky ýaşaýar. Mehriban vatandaşlar, ýyllaryň dowamynda ustadlarymyz bilen baglanyşykly biziň döredjilik wekillerimiz aýdym saadlaryň, şekillendiriş sunugutyň, heýkeltaraşçylyk sunugutyň, şeýle-de kino sunugutynyň üstü bilen bir näçe eserler döretdiler. Şolaryň arasynda ustad kino rejissor Şeýhmurat Anymradow hem biziň ustadlarymyz, halifalarymyz bilen baglanyşykly dokumental filmleri döretdi. Şolaryň arasynda ustad kompozitor ruhy, şeýle-de Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulyýewanyň ömrü dörediji, onun sunugutly goýun ýyllary dogrusunda şu ajaýyp dokumental filmleri tomaşa edenimizde diýsin buýsun ýasbege näme sebäbi şu ajaýyp kino filmler ýyllaryň dowamynda geljekde de biziň nesillerimiz üçin uly bir maglumat bolup durar. Elbette ustadlarymyz dogrusuna şolar sana Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulyýewa bilen baglanyşykly bir näçe makalalar hem çap edilýär. Şolaryň arasynda ustad jurnalist Aýjamal Omarowa hem halifalarymyz dogrusuna şolar sana biziň opera kino sunugutyny uly ýyzgarlaryň Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulyýewa bilen hut özü bilen söhbetdeş bolup, şonuň geçen durmuş ýoly, kino, teatr, opera sunugutynaky bitiren hyzmatlary dogrusunda bir näçe makalary ýazdy. Mehriban vatandaşlar, gelen gepleşigimiziň şu ýerinden Ustad halifanyň ýyllaryň dowamyna döredin keşfi, ajaýyp aýdym saat eserleri dogrusunda sunugut ustadlarymyzyň ýatlamalaryny siziň dikkatiňe getirýär. Mehriban tomaşaçylar, meniň häzirki söhbetdeşim Türkmenistanyň halk artisti Gurban Babaýew. Halipa gepleşigimizi hoş gördük. Siz hem bir näçe ýyllaryň dowamynda şu talip ýaşlara bilim berýäňiz, şeýle-de sunugutyň iňçi ýol, ýagny opera sunugutyna dirijörüň tutýan orny dogrusunda talip ýaşlara sapak geçýäňiz. Häzirki wagtda Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bir näçe halipalar, ustadlarymyz zähmet çekýär. Siz gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherine goýulan operalarda dirijörlük etdiňiz, şeýle-de ýyllaryň dowamynda ustadlaryň ençemesi bilen zähmet çekdiňiz. Şolaryň arasynda Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulyýewa bilen işlemek hem size meýesir etdi. Gyzykly ýatlamalary gepleşigimiziň şu ýerine ýatlaýsyňyz. Maýa Kulyýewa biz gaty köp işleşdik. 1980-nji ýylyň ortalarynda men teatra ýaş dirijör ýa çağırarlaryna daňatry öz bilen ýoly meýtüň birlikde Leýlmerden operasyny Leýlmerden destanyň esasynda. Şol operany sen dirijörlük etmeli
men çağırdılar. Benim sol operanın orkestr bilen, xor bilen, aydımçılar bilen türgülüşüp geçip yani men basın birinci kadar opera çıkmanla. Özüm yaş dirijor, qowut özleştirip sahna çıkmadan bir 2 hepde günden tolgunup Halepamın yanına vardım. Maýa Kulyýewa dedim men şu Leýilmez'in operasynyň sazyny, ýa-ni türgülüşüklerini, aydymçylaryny baryn bir elimden qowut geçirdim. Bir hili mende tolguna var dedim. Olam Qur'an neydi? Sen entek ýaşdyrýar, entek dedi operasyň wagtyna çykyp göremek. Leýilmez'in operasyny Türkmeniň iň bir bilend derejesine ýeten naýbaş operalardyr. Sen biliň berk uşagyň neydi? Şoň üçin öýdüňi şoňa taýýarlygyň neydi? Aňartynda gaty kandat ýatyrda opera diýsen oty, onda da Leýilmez'in opera uzak opera ödüm gaty naýbaşy, gaty bir jogapkary opera. Türkmenistanyň gahramany Maýa Kulyýewa bir näçe operalarda baş keşplerde çıkış etdi. İlkinci gedek siz şol operalara tomuş edeniňizde sizde nähili duýgular gaplap Eger mümkin bolsa gepleşemeden şu ýerinde şol halypanyň ýerini ýetiren aýdymlary, operadaky janlandyran keşpleri dogrusyny gepleşemeden şu ýerinde hem ýatlaýsyňyz. Bizim tek ýaş wagtymyz çağa bolsa mektepde okap bermekdimler, radiolarda, telewiziorlarda oň aýdymlaryny, oň gatnaşan operalaryny ýa-da düşen kino filmlerini biz görýärdik de. Şu wagtym eýem Maýa Kulyýewa gaty bir ulus şahsyny biz bilýärdik. Bizim şol Maýa Kulyýewany şu ýaş wagtymdan eýem tanap berdi. Soň eýem Türkmen Milli Konservatoriýasynyň açylanyny şona gelip şurada sasyň otundan okap uramyzda Maýa Kulyýewany ýa-ni opera teatrda gatnap şu wagt görürdük. Şahynyň maryp operasyny, Leýilmez'in operasyny, Kemini Kady operasyny, aýny operasyny beýleki Ýewropa halklarynyň operalaryny da görýärdik de. Şeýdip Maýa Kulyýewa tanışyp urap, ondan 80-nji ýyllarda menim konservatoriýamy kutorp gelip işlawramdan has Maýa Kulyýewa bilen ýygjam işläp, ine Maýa Kulyýewaň şeýli ulu halypadagyny öýdümde onu görüp ýa bir operalaryny görüp, kino filmlerini görüp tanışdyk däl, ine şoň bilen ýygjam bile işläp urdyk. Ana şeý diýim şonu men gelemde mudama nähil sowral çyksa da ýany baryp özümüze gerek artygy bilen jogaplar alýardyk. Şol ýaly gaty talapkar halypama, şol ýaly talapkar da. Ine şeý diýip bile işleşýärdik. Mudama şol dogurdy ýa, ýalňyş sadyňyzda şunyň ýalňyşyny düzeltmeli ýa-da. Yani şol ýaly gaty talapkar ömrüne işlerini diňe şeýle talapkar adam da şol şeýle ul halypatda şoň talabyny ödejek bolup biz mudama özümizde işleýär. Sähel kempiýatda aýdýar da şonu. Şeýdip bizi taplap bizim şeýlik bir halyplygy ýetişdiren. Mähraman arkadamydyň tagallasy bilen Mawtumladyna milli sahly drama teatrynda biziň şuňky durmuşymyzy, biziň taryhymyzy, şol sany şahsiýetlerimizden söhbetçän ençimi operalar sahnalaşdyryldy. Şol operalarda hem biziň ustad halyplarymyzyň, şol sany Türkmenistanyň gahramany Maýa Kulyýewanyň orny hem uly bolup durýar. Ýagny şol operalaryň şowly çykmagyna, şol halyplaryň hyzmatynyň bir aýratynlygy dogrusyny hem gepleşemeden şu ýerinde belläp geçäýsiňiz. Şahynyň maryp operada 2008-nji ýylda, 2009-njy ýylda Leýilmez'in operada, 2010-njy ýylda Zöhretahir operasyna, Görügli operada, Mawtumly operada biziň uly halypamyz Maýa Kulyýewa şolaň äksisinde bize uly maslahatçy bolup, uly kömek etdi. Şol operalaryň hemmetine menim gatnaşdym. Ne opera gatnaşdym, hem horun kömekleşdim boly. Ne şuňa çelim şu işläp gelýär, şu operalaryň üstüne boly. Şu Maýa Kulyýewaň goýun operalarının hemmetine ul halypam, ul özüniň kömegini bardan duýup durdy. Şol operalar şeýle üstünlikle geçýär. Şoň üçin Maýa Kulyýewa bilen gürleşende de, şoň ýanyna oturanda da, men hem ýanyna baryp oturýardym. Ul tejribe bolup durdy. Onu ýöne ýanyna oturup, şoň diýen gurunlaryny diňläp oturmagym gat ul tejribe. Sen durmuşyňa ýöne şeýle bir ul goşan peýda berip, sen bir dogry urup durup duran şeýle ul halypada gaty bir ul tejribesiniň bardygy bilir ýa-da. Maýa Kulyýewa şeýle şahsy. Halypa elbetde ýyllaryň dowamyny siz bir näçe usat halypalaryň ellerinden tälim aldyňyz şeýle-de olar bilen işleşmek bagty şolar sany operalarda, sahnalarda
saz eserlerini bililikde yerine getirmek sizi hem yesir etti da ne gelin gepleşemeden şu yerine ustad halipelerimizi yatlap geçeysek. Yani ilki bilen sizi okudun ustad halipelerimiz şeyle de haysi halipeler bilen bile işleşmek bağıtı yesir etti. Gelin gepleşemeden şu yerine şolar barada bir yatlap geçeysiniz. Gatı ulul halipelerle işleştirmene dirzor oradıyla berdi fa Türkmenistan halkası dedi. Ul halipelen biri dirzor Hıdaralanın fadi. Şoňu dönem azrak işleştim. Mene meredif dip bir dirzor vardı. Soňuna Maýa Kulyýewa şol kän ýyllar bilen işletdik. Oň gapdynyň Ana Kulyýewa vardı. Ul halipelen bir Maýa Kulyýewa. Şeýle gogo maslahatlary berdi. Şoň operasyonyny özüň bir ýerine ýetirýän keştler vardı. Şunda hem türgünleşiklerde hem operada barıp bir görüp hiç doýup bolanokda. Ondan medeniyet çakverdiydi. Hoca durdu anlayıp. Aydımcı Türkmenistan'ın sonu dağıtılan neşyarı Nur Meredif vardı. Gov aydımcı şeyle bir gov tecrübeli aydımcı da şoňularynı bile işleştik. Soňdan goçma talmadı. Türkmenistan'ın halk artisti, rejissor, oyun oyuncu Orhan Aman Murad şeyle bir ul adamlarla işleşip ondan ine kompozitor Recep'in 2011-nji ýylda Göroglu operasyony goýduk da. Oňlanym işlemler gaty şeyle bir ýakymda. Ondan Moskwada okap berken kompozitor Nurhal Memmet'in bir eserini ýerine ýetirdik, şo ýerde ýazyk etdik. Şo ýerde de ul orkestr, ul hor, birnäçe aýdymçylar we ategellik arýa diýim şo ýerde solistlik etdi aýdym. Şonuň şo ýerde taýýarlap ýazyk etdik. Ondan Nurhal Memmet'in özüne men 1-nji ýyl talip bolsam okudum. Çağırın olmuş okudum. Recep okudum. Şolar bir de Saatsunlat'ın esaslarını öğrediyorlardı. Yine şularla işleşmek, yine her halipelerle yine Akmurat Şarif'le birleştirip Yolman Nuri var. Ondan oran hep devlet nadarif var. Ne kandidatörde gut nadarif var. Türkmenistan halk partisi, Ategellik arada fa Türkmenistan halk partisi. Şular yani adamlarla işleşiyor. Kat ul halipeler de bu şularla işleşmek şeyle yakınlar. Bizim aydımsal sunutumumdan hak hovandarı, mekram hem gahman arkadamın, canım sağ olsun, ömür uzak olsun, tutumlu işleri, ilmiden maruvaz olsun, belent başı aman olsun. Sağ olun halipe, ne şuun gepleşigimizde gatnaşdyňyz. Elbette ustad halipeleri ýatlamak şollar sanyna Türkmeniň aýdymsaz operasyny gotunyň ilkinji ustadlary bolan Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulyýewa biziň ählimiz üçin hem uly bir mektep, uly bir ustad bolup durýar. Siz hem bir näçe ýyllaryň dowamyna halipe şähertlik ýoluny dowam etdirip, ýaş ýetişip gelýän şähertlere öz bilýänleriňizi öwredýäňiz. Häzirki günlük hem Matmuladyna Milli Sazly drama teatryna goýulýan opera eserlerini hem dirijorluk edýäňiz. Sunugat döredijilik äliminde sizde uly sunuklar arzu edýäs. 2019-njy ýyl Türkmenistan rowaşlaryň watyny diýip yglan edilen ýylymyzyň her bir güni siziň durmuşyňyzda uly bir üstünlikleri, uly rowaşlyklary beslensin. Rowan watandaşlaryna gepleşigimizde ustad halipe Türkmenistanyň halk artisti Gurban Babaýew halipeler bardy. Şol bir ustad halipe Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulyýewanyň Türkmen aýdymsaz sunutyny galdyran uly täsirleri dogrusyny öz ýakymly ýatlamalarını iýleşlerimi detirdi. Ediz watandaşlar, biz orta gepleşigimizde ýene söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Meniň inniki söhbetdeşim Türkmenistanyň at gazanan artisti Gözel Öwýezowa. Bir näçe ýyllaryň dowamyny opera sunutyny bir näçe keşipleri döretdiňiz. Häzirki wagtda hem biziň watanymyzy, gözel paýtagtymyzy, şolar sanyna hormatly arkadamyzyň alyp barýan şeýle adalatly siýasatyny wasp edýän ençime aýdymlaryňyz halkymyzyň kalbyna uly bir söýgü, uly bir buýsunç bolup ýanglanýar. Gepleşigimiziň her gedikki sanyna bir ustadlarymyz barada. Söhbet açýasa, gepleşigimiziň şuňky sanyny bolsa, ustad halipamyz Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulyýewanyň ömrü döredijiligi, onuň bir sunugutdaky bitiren hyzmatlary dogrusyny taýýarlamaga makul wellik. Siz hem bir näçe ýyllaryň dowamyna ustad halipanyň elini okudyňyz, tälim aldyňyz. Şol bir sany opera sunugyny hem bir aýdym aýtmakda, keşip döretmekde halipanyň siz üçin hem hyzmaty uly bolup durýar. Ýagny şol halipe bilen işleşmek, şol halipeden sunugatyň iňçi ýollaryny öwrenmek bagty sizi hem mesir etdi. Umuman siziň döredijiliginiňizde ustad halipe Maýa Kulyýewanyň tutýan orny. Şi Mahtumuladyna Milli Sazly drama teatryna şi halipe bilen işleşmek maňa mesir etdi. Türkmen operasyny özümiň şi ornumy tapanlam üçin
Halipamda sağ bolsun aýtýan sebäbi ha mehriban arkadamyz halipalar bilen bile işleşmäge, döretmäge ulu mümkinçilikler döretip berdi. Sebäbi halipalar biziň üçin iň bir ulu hazyna, mektep, döredijiligimde öz ornumy tapmakda, ýa-da bolmasa şo döredýän eserlemde men halipanyň maňa beren öwüt nesihatlaryny şol kuguna men ýadyma salyp intägem şonu özleşdirýän. Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kulyýewa bilen bilelikde Mahtumladyň Milli Sadly Drama Teatryna, Şatenem Garip operasyna, Leyli Mejnun operasyna, Zöhre Tahir operasyna, Matumul operasyna, umuman şu operalarda keşip janrlarynda halipanyň gaty kän maňa öwreden şeylede beren öwüt nesihatlary gatykän bolly. Türkmenistanyň halk artisti Maýa Kulyýewa hemde Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kulyýewa ikisi operada düýbün tutan halipalar Türkmen operalaryna çykyş edip Türkmeniň gahrmançylygyny, Türkmeniň mertligini, Türkmeniň işeňir halkdygyny operalaryň üstü bilen, dramat spektaklynyň üstü bilen görkezden halipalarymyzyň biri. Sebäbi halipalarymyzyň oynan keşipleri biziň şugul kugunem sahnalarymyzda janlandyrylýar. Ol diýmek eýäm şol keşfiň şugul kugunem ýaşaýanlygynyň alamaty. Halipalaryň meň durmuşymda tutýan orny gaty uly, onu da Türkmenistanyň halk artisti Medeniýet Şahberdiýewanyň, Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kulyýewanyň sebäbi men bu halipalardan gaty kän da öwrendim. Aýdym sadyň tilsimlerini, inçe tilsimlerini öwreden halipalarymyzyň biri. Şugul kugunda ýeke bir Türkmen operasyna da del Aýdym sadyň inçe tilsimlerini estrada janrlaryna da gaty uly maňa kömegdegi. Şoň üçin men durmuşymda olar meniň üçin ýeke bir halipa däl, olar meniň üçin enem bolup duran halipalar. Şoň üçin men şugul kugunna öz halipalarymyzy gaty uly tolgunma bilen men ýatlaýan Türkmen Milli Konservatoriýasyna talip döwrüm Maýa Kulyýewanyň ömür döredijligini kitap üstü bilen öwrenen bolsak, emma şol Türkmen Milli Konservatoriýasyny tamamlamsaň, öýüdi bilen bilelikde işleşmek, bir näçe kinolarda keşip janlandyrmak, ýa-da bolmasa halipa bilen bilelikde Türkmen operasyny bile sahnada bir operanyň bir tilsimlerini öwrenmek maňa meser etdi. Men şoň üçin şu günne özüm synot işgär aýdymçy bolup, onu da şahsiýetleriň eline bilim alanlygyma, onu da şu halipalardan aýdym sadyň inçe tilsimlerini öwrenenim üçin men özüm gaty uly bagtly adam hasap etýän. Gelin yanıma, otur gönlüm canıma, otur kalan canıma. Şeýle bir ýatlamany ýatlasym gelýär. Şatenem Garip operasyny maňa Akçy geliniň keşfini janlandyrmak ananyrly. Şonu Maýa Kulyýewaň sesimi dinläp görüp, Akçy gelini ay bir kiçirek keşpe bolýan eken bu ýylyň sesi diýip maňa şeýlerek pikir etdi. Onu 2010-njy ýylda Leyli Mejnun operasy sahnada janlandyrmaly pursat bolany men Leyliňi oýnajak diýip men özüm elbetde bir höwes bildirdim. Şonu sen Leyliňi oýnap bilmersiň diýdi maňa. Sebäbi sen ýa-da Akçy geliniň keşfi kiçijik keşip diýdi. Onu sen Leyla seniň güýjüň ýetmez diýdi halipa. Hany bir synanyşyly sen sesiňden Leyliňiň nähili sesiniň oturjagyny diýip maňa şondan soň bile turgunleşik pursatlaryna başladyk. Elbette sesimiň üstüne täzeden Türkmenistanyň atlanan artisti Gülstan Halurdyýewa uly kömek edip sesimiň üstüne işläp uradylar. Umuman halipa Maýa Kulyýewa bilen birlikde sahnada täzeden maňa Leyliňiň keşfini gaty uly ynam bilen maňa öwretmäge çalışdy halipa. Şonu halipaň aýdandady, men nidi garaşmadym sen Leyliňi oýnarsyň diýip diýdi. Emma tüweleme men kiretişimden hem gaty boldy diýdi. Şu inni diýdi sen şundan soň estrada aýdymlaryny ýerine ýetireniň dedi. Hiç kösönçlik duýmarsyň sebäbi seniň ses belentlikleriň eýäm diýdi şu Leylide iň ýokary ses beýikliklerini almaly ýerler bar da şonu seniň sesiň eýäm tapjak orny tapdy. Saňa estrada aýdymlaryna da üstünlük arzyp etýänip maňa şonu ak pata berdi şu halipamyz. Leyli, eger şu aýdýan sözleriň manysyny öz ýüregiňden aýtmasaň, özüň ağlamasaň, halka düşündirmek kynmar. Bu drama teatr däl.
opera teatr sungodun inçeti. Leyli demek ol oynancak değil, ol ullokan bir kıyın adamın içki daşkı duygusunu vermeli. Kayıp, şeyle şu ünha söygülen, karaşanın duydur. Yine de bir bana öwreden dady, ähli şu estrada aydym bolsun ýa-da sen operada çykyş etseňem, şu aydym ýerine ýetireninde iň soňky hatardaky adama eşdirer ýalyk edip aýt. Onsoňam sözüni hükman düşnükli ýerine ýetir. Haçanda sözlerini düşnükli ýerine ýetireninde, anha şonu aydym hakykatdan bir ýürege ýakyn, aydymyň sadyna düşnükli eser ýerine ýetirersiň diýip men şugul kugunem ha haysam bolsa bir eser ýatlanymda canly görnüşde ýerine ýetirilýär ýa-da bolmasa ses ýazgylar studiýasyna baryp şu aydyma ses goýanymda men Hökman Maýa Kulyýewany şu halipanyň aýdan zatlaryny ýatlaýanna hakykatdanam şol dinleýijilerimiz düşünür ýalyk edip ýerine ýetirjek bolup çalyşýar. Ana maňa halipalaryň durmuşymda goýan orny, maňa öwreden zatlary muman Maýa Kulyýewa aýtsaň aýda oturmaly ol şeýle bir iş talap edici, şeýle bir mylaýym, oň özüniň bir şeýle bir gowy ütgeşik gürrüňleri bar. Şol özüniň ýaşlygy barada, ýa-da bolmasa taliplik döwürleri barada ol hemişe bide gürrüň bererdi. Umuman bizem şu halipanyň bir öwreden öwüt nesihatlarynyň öz durmuşymyzdy öwrenelip, şugun kugunny öz dörüdüjiligimde Hökman halipanyň öwreden zatlar bilen şey dip ýöreýäs. Elbette halipa şu wagt aýdymsaz opera şeýlede durmuşyňyzdaky iň bir bagtyar pursatlaryny biziň iýleşlerimiz bilen ýakymly ýatlamalar bilen paýlaşyp oturýarsyňyz. Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kulyýewa diňe bir opera teatr sunutyny däli, eýse kino sunutyny hem bitiren hyzmaty uly bolup dur. Ýagny olaryň arasynda Jadyldyr, Çopan ogly atly kino filmlerde hem bir näçe keşplerde çykyş etdi. Häzirki gün içinde hem şol filmler biziň halkymyzyň baky aňyny ýaşaýar. Şol filmleri tomaşa etdiňçe tomaşa edesiň gelýär sebäbi şol filmlerdaky çykyş edýän gahrmanlaryň ählisi biziň sungut ustadlarymyz bolup dur. Ýagny ol ýerde Türkmenistanyň halk artisti Altygarlyw hem ustadlyk bilen baş geçme janlandyrdy. Elbette şol filmiň dowamyna ýenetilýän aýdymsazlar hem şuň gün içinde halkymyzyň aňyny baky ýaşaýar. Ine gelin gepleşýärmiň şu ýerinde şol filmleriň arasynda Çopan ogly filmde bir näçe aýdymlar hem ýaňlaşýarmyň şu ýerinde şol filmi görüňizde sizde nähili duýgular gaplap barly? Şolar hakynda hem aýdaýsyňyz. Elbette şol filmi görünmede ol ütgeşik bir baştan duýguny geçirjek şeýle bir söýgüni beýan etýän, onuň şol kinoda ýanglanýan aýdymlaryň sesiniň owazy, şol ýerde halipanyň ýerine ýetirýän eserlerini filmde keşip öz ornuny tapýan bolsa ýerine ýetirýän eserlerim bir ýam oňum öz ýoly bar da. Şoň üçin diýjek bolýanym halipanyň ol diňe bir kino aktyor uğru bolsun ýa-da bolmasa ýerine ýetirjiligi bolsun, ol hemme hereketi, hemme aýdymy, ýerine ýetirýän eseri şeýle bir ýüreginden turýar-da. Şol ýerine ýetirýän eserem, oýnaýan, janlandyrýan keşpem, şol ýerde mert gyýdyň
bir edepli, ikramly, söýgüsini wepaly, öz kärini söýýän gyýdyň keşfini ýerine ýetiripdir halipa şonda. Şol filmi elbette görünümde menem şunun ýaly Maýa Kulyýewa ýaly aýdymçy bolsam, bir operada keşip canlandyrsam, şunun ýaly sesim bolsa diýip men arzu ederdim. Elbette bir näçe ýyllar geçen soňam şol filmi täzeden görünümde de ýene şo duýgy oýanýar adamda. Sebäbi halipanyň şeýle bir mylaýym, obodun, yürekten çykýan owazy bar halipanyň, yumşakdan gelen. Haýsy eser ýerine ýetirende şol halipanyň ýerine ýetirýän eserleri edil öz ähmiýetini, öz ähengini tapýan eserleri ýerine ýetirýärdi. Sebäbi onuň sesi bir yürekden çykmaýan, ýadyňda galýan owazy bar. Halipanyň bir döreden eserlerini ýerine ýetiren kinolaryny görüp, aýdymlaryny görüp, şu ykbalyň özü halipa bilen işleşmäge duşurdy. Şoň üçin men şunun ýaly halipalardan bilim alyp şolaryň şagirdi bolanma men şu ykbalymdan minnetdar. Bizim Maýa Kulyýewanyň şagirtleri bolup, Mehriban Arkadamynyň bize bildirýän anamyny ödäp, halipalamyzyň öwrüdünje zatlaryny elbetde öz şagirtlerimize galyryp, işläp, zähmet çekip, Türkmeniň sunugyny, Türkmeniň bir medeniýetini ösürmekde elimizden geleni aýaman elbetde zähmet çekeriz. Sebäbi biziň ýurdumyzda döretmäge, işlemäge uly ýol açyp berdi Mehriban Arkadamy. Halipalaryň ýerine ýetiren eserlerini şu günü täzeden canlandyrmak biziň durmuşymyzda öz ähmiýetini tapdy. Elbette halipa hormat arkadaşımız biziň medeniýetimizde, sungatymyzda şolar sanyna millilige de uly üns berýärdi. Sebäbi islenek bir sungat eserine millilik uly orun tutýardy. Ine biziň şu magtymladynaky milli sala drama teatrymyzda goýulan operalaryň agla we bölegi, söýgä we parlalyk, watana we parlalyk şeýlede dostlugynyň arasynaky gatnaşyklar, umuman taryhymyzy, biziň şu günümizi şeýlede destanlardaky gahrmanlarymyz barada hem bir näçe operalar goýulýar. Şol operanyň üstü bilen tomaşa etmäni gelen tomaşaçylarymyz uly bir many, uly bir terbiýe alyp gidýärler-de. Gepleşemiň şu ýerine milli sungatymyza goýulan sarpa dogrusyna şeýlede Ustad halipamyz Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kulyýewa milliligi nähili garaýady. Şolar dogrusyny hem gepleşemiň şu ýerine ýatlap geçäýsiňiz. Bir ýadyma düşýän pursatdan gurrun bereýin. Şonu halipa ýürüýüşiňe şeýle bir şeýdip bir serederdi de, näde dogry turýaň? Turanyňda eýdip turmaly ýeriňden.
O täzeden oturdu, täzeden turýaryndan ip bara şeýip öwredürdi de. Onuň biz näme şonu deri yerinden turup hem sahnany canlandyrjak şeýdi hereket etýän bolýan ýok. Ýok, näde dogry etýän hereketiň diýädi. Şeýle bir ýumşaklyk bilen düşünürýärdi. Onuň gözeljan eşitdiňmi sen? Şu ýerini şeýitmeli. Onsoň biz halypany dinlänmezde onu şeýle bir uly höwes bilen dinlerdim men. Hakyky. Menden başga da Türkmenistanyň atadan artisti Bibi Amanova ikimiz bilelikde halypa bilen bilelikde işleşdik. Ana Bibi Amanova bilen bilelikde şu Bibi Zöhrän oýnasa maňa mahmy, ýa-da bolmasa Bibi Şatenem oýnasa maňa akçany, şuňa keşipler paýlardy da. Onuň ýöne sen bu gerek Zöhrän aýtdyňmy? Sen mahym aýtdyň. Ýöne sen şonno da Bibi sen mahym öwren, gözel senem Zöhrän öwren. Gözel Şatenem öwren, Bibi akçany öwrenip bide şu gedekleştirip keşiplenmedi. İkimiziň hem bir-birimiziň keşpini öwrenmäge mümkinçilikleri öğretýärdi. Ondan bir gün Bibi bilen geçdi, bir gün men bilen türgenleşip geçýärdi. Şonno hiç haçan ol ýadan ok. Biz üçin günnede türgenleşige gelýärdi. Sahnada Aýnadar Batyrov bilen bilelikde ikisi şeýle bir biz bilen bile işleşip wagtyň nähili geçenden bilmändir. Halypanyň şu bir näçe hor köpçüligini keşip canlandyrýan gyýjaglar bar. Şol gyýjlaryň ýeke hersiniň oturup turuşuna, yürüyüşüne üns verip ýeke öwrederdi. Ilmidama ol bizi öwretmekde şeýle bir uly höwes bilen şu operanyň täzeden dikeldilenine şeýle bir begenip şu özüniň oýnan keşiplerini bizi öwredip bilýänligine begenýärdi ol. Şoň üçin biz şu näçe taparam ýatlasak öz halypalarymyza bu sonç bilen söýgü bilen öz halypamyzy ýatlaýas. Halypanyň öwreden datlaryny ýene ýatlasym elýärdi. Hökman türgenleşiň, hiç açan ýaltanmaň diýärdi. Umuman edil sport bilen adamyň meşgullanýyşy ýaly, sesem günne şu özüniň türgenleşigi bilen türgenleşmeli, maşyklaryny ýerine ýetirmeli, sesiň üstüne günne işlemeli, umuman sesini söýmeli diýärdi. Onuň ikinji aýtjak zady sözüňizi düşünükli aýdyň diýerdi. Naha men şu ýaş şägirtlerimize berjek maslahatym, sözüňizi düşünükli ýerine ýetirseňiz, ýerine ýetirýän eseriňiz hem süýji bolar, hem aýdymyňyz owadan bolar, hem özüňiz şeýle bir lezzet alarsyňyz aýtýan aýdymyňyzdan. Hem dinleyijileriniz lezzet alar. Şoň üçin şu halypalarymyzyň beren maňa uly maslahatyndan menim size maslahat berýän şu elmadama sözüňizi düşünükli, owadyňyzy belentden, owadan äheň bilen ýerine ýetirmeklerini, eserleriniň şowul çykmaklaryny arzu etýän. Agay, göder, näme edýän? Todaňyň alýan enes, todaňyň alýan. Ay, todaňy näme gelir süpürürler. Wah, enesi, bilýän şu okuwdan bugün. Okuwlan bugün. Okuwdan gelip süpürür. Gel bir bun deyin, şunun bir deyin jaldy. Wah, enes ýekeje deyin şunu. Şunu todaňyň alıştırıp da çykaran enesi. Noş bolsun, iyi bersen. Gel seni. Bor. Agay, o tümürötü näme etjek bolýar? Todaňyň alýan enesi. Yok, koy yerine. Koy. Uy! Vay, onu bir elleme. Öňüm sen onu kaçırmana ol bilmewdime. Inne bir koy yerine elleme. Vay. O ýerde näme etjek bolýan gödürjan? Enesi todaňyň alaýyn şularyň. Yok. Karasalıştırayın eni. Elleme. Ol öňkümaňa bilýän 62-nji ýylda indire ganda towa diýeripdir. Elleme. Gel bir gowy ýerlik şu imişden gel boýlarlar. Göl emekme. Var enesi. Gel. İyi. Boýlardy. Ne işika? Ýene de nira barýan. Uzak gün bir ýerde oturan o wagty. Gel bir otur bir dalym. Wahy. Mehriban arkadamyza şunun ýaly halypalarymyz sylaýanlygy üçin
köp sağ bolsun aýtýan halipalamyzyň öwreden aýdym saýdan iňçi sırlaryny nesip bolsa öz şägirtlerimde gelecekde de öwredip Türkmen Milli Konserwatoriýasyny bilim alýan talyplaryň hem şeýle Maýa Kulyýewa ýaly beýik opera aýdymçylar bolup ýetişip ýurdumyza, watanymyza şeýle bir gowy eserler döredip Mähriban arkadamyzy ýurdumyzy wasp edýän şeýle gowy aýdymçylar bolup ýetişmeklerini hem arzu etýän Mähriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun alyp barýan işler mundan beýlekde rowaj alsyn. Her bir insanyň kalby joşya sebäbi gepleşigimizde gatnaşýan her bir ýyllaşlarymyz, sungat wekillerimiz şu halipalary ýatlap şeýle mümkinçilikler döredip berýänlikleri üçin hormatly arkadamyza çäksiz öz sag bolsunlaryny aýdýarlar. Elbetde gepleşigimiziň dowamyna siziň durmuşyňyzda halipalaryň tutýan orny şol bersana Türkmenistanyň gahramany Maýa Kulyýewanyň bir sungatdaky galdyran şeýle uly täsirleri dogrusunda aýdym saadlary, kinofilmleri barasynda öz ýakymly ýatlamalaryňyzy biziň ýyllaşlarymyz bilen paýlaşdyňyz. Geljekde de sesiňiziň belentden belent ýanglanyp, täze ajaýyp aýdym saat eserleriňiz bilen halkymyza hyzmat edip durmagyňyzy arzu edýäs. Goý aýdym saatly diýarymyzyň her bir güni uly üstünlikleri, uly bir şowluluklara beslensen, geljekde de alyp barýan uly işleriňizde şol bir sany sungat döredijiligi ýaliminde size uly üstünlikler arzu edýäs. Mähriban watandaşlar, biz gepleşigimizi söhbetleşik arkada dowam edýäs. Meniň innik söhbetleşim Sähra Baýryýewa bilen dowam edýäs. Mogolim gepleşigimizi hoş gördük. Siz hem ýyllaryň dowamyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna ustad halipalaryň ellerinden tälim almak bagty mesir etdi. Mogolim her bir insanyň durmuşyna ýatdan çykmajak pursatlar gatykän bolýar. Şeýle de şol pursatlar wagtyň geçmegi bilen iň bir ýakymly ýatlama öwürlýär. Gelen mogolim gepleşigimiziň şu ýerine ustad halipalaryň siziň durmuşyňyzda, siziň döredijilik ýoluňyzda goýun täsirleri dogrusunda hem gepleşigimiziň şu ýerini ýatlaýsyňyz. Elbette hakykatdan hem şu taliplik ýyllary iň bir süýji günler başdan geçirýän. Biz hem şu Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talyby bolmak bagty mesir etdi. Biz şutak ilkinji okuwa gelen günlerimizden başlap halipalar, molimler bizi güler ýüzler bilen garşyladylar, bize tälim berdiler, saz biliminiň iňçe sırlaryny öwretdiler. Şol halipalar diýenne bärde Türkmen Milli Konserwatoriýasyna hem de daňa töreget wadyna Türkmen döwlet ýörüti saatçylyk mekdebine gatykän halipa molimler zähmet çekip ýaş taliplara sungatyň iňçe sırlaryny, saz dünýäsini, onuň giň taryhyny gurrun berip şolary ustad sazanna, kompozitor, sazşynas, aýdymçy edip ýetişdirýärler. 2008-nji ýylda hormatly prezidentimiz opera sunugatyny gaýtadan dikeldip berdi. Bu bolsa bizi diýseň begenler, büýsonlar, bize şeýle bir gyzykly da talip bolansoň, özüm ilkinji okuwa gelen ýylymyz şu opera sunugatyny janly sahnada goýmak nähili bolýar diýip barymyz höweslenip bizem gatnaşdyk. Türkmeniň meşhur kompozitory Daňatar Öwesiň şahenem we garyp operasyny sahnada goýmak meýilleşdirildi. Şonuň biz hor toporuna gatnaşyp aýdym sahnada çykyş etmek bagty bize de mesir etdi. Türkmenistanyň gahramany Maýa Kulyýewaň özü gelip bize şol operany sahnada goýmaga kömek edip, öz halipalyk wagaz nesihatlaryny berip, bize kän halipalyk edip şol operany özü sahnada goýmaga gatnaşdylar. Biz öň hem Maýa Kulyýewa hakynda kän zatlar bilýärdik, onuň ustad, opera ustadydygy hakynda, onuň kinofilmleri, operalary barada köp zatlar okap, öwrenip, şonu görüpdik. Emma şonu janly sahnada özüni görmek, onuň bilen söhbetdeş bolmak, berýän öwüt ündegleri, sungat barada edýän gurrunlaryndan ugralyp, has hem şu opera sungatyny içkin öwrenmek. Elbette molim, gahraman arkadamyz halipa şägirtlik ýoluny uly giň ýolaşdy. Häzirki wagtda hem biziň ustadlarymyz ýurdumyzyň dürli künjeklerine zähmet çekip şägirt ýetişdirýärler. Şu ajaýyp sungatymyzyň ýoluny dowam edýärler. Hormatly arkadamyzyň tagallasy bilen biziň sungatymyzda şeýle uly ýol açyldy. Şolar sany teatrlarda goýulan operalarda hem halipa artistleri bilen bir hatarda ýaş talipleriň gatnaşyp bilelikde şeýle döredijilikli zähmet çekmekleri hem hormatly arkadamyzyň sungaty döredijiligi goýan uly sarpasyna nişan bolup durýar. Şol halipalar hem biziň ählimiz üçin ruhy sütünler bolup durýar. Gepleşigimiziň şu ýerine sungatda, döredijilikde halipalarymyzyň tutýan orny dogrusunda hem öz garaýşlaryňyzy aýdaýsyňyz. Hormatly prezidentimiz halipa şägirtlik ýoluny gaty uly üns berýär. Bu bolsa bizi
sungotuň inçe türlerini öwrenmäge uly itergi bolup durýar. Häzirki wagtda biziň Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda da Daňa Terewezow adyna saatçylyk mekdebimizde de Maýa Kulyýewaň özü bilen işleşen, bileş olar bilen sahnada operalary janlandyran halipalar zähmet çekip işläp ýörler. Olar talyplere şo saz bilimini berýärler, sungotuň inçe türlerini öwredýärler. Şu wagt siziň oturýan ýeriňiz Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Aýdym Saz muzeyi. Bu ýerde hem ussat halipalarymyzyň ýyllaryň dowamyna goýukdan ajaýyp Aýdym Saz eserleriniň ençime ýazgylary, audio, video ýazgylary hem şu muzeýde ýerleşdirilipdir. Şeýlede şu ýerde ussat halipalarymyzyň ençimesiniň nurana keşplerini synanymyzda kalbymyz joşýar. Sebäbi şol Aýdym Saz ojugyny döredip berilýän mümkinçilikler häzirki wagtda hormatly arkadaşymyzyň tagallasy bilen ýaşlarymyzyň hasym geljekde bir öktük närmenler bolup ýetişmekleri üçin uly tagallasyna nişan bolup durýar. Şoň üçin gelen gepleşigimiziň şu ýerine bir ýokary okuw mekdeplerde şolar sany siziň zähmet çekýän şu ajaýyp mekdebiňizde döredilýän mümkinçilikler dogrusynda öz garaýşlaryňyzy iýleşdirmedi bilen paýlaşaýsyňyz. Häzir hem biz şu Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň muzeýine oturýarys. Bu ýerde Türkmen saz sungotuny ömrüni bagşladan halipalaryň suratlary ýerleşdirilen, Türkmen saz gurallary ýerleşdirilen, elbetde gahrman arkadagymyz Türkmen saz sungotuny öwrenmäge, döretmäge, onu talip ýaşlara öwretmäge giň mümkinçilikleri döretip berdi. Şol mümkinçiliklerden hem peýdalanyp biz häzirki wagtda talip ýaşlarymyza saz sungotunyň inçe türlerini öwredýäris. Gahrman arkadagymyzyň ajaýyp eserleri, kitaplary biziň her bir geçen sapagymyzda ruh çeşme bolup hyzmat edýär. Türkmen sungotuny, medeniýetini ösdürmäge uly mümkinçilikler döredip beren Türkmen sungotunyň medeniýetiniň hak gowandary gahrman hemde mehrban arkadagymyza köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ýurt bähbetli, il bähbetli tutýan tutumly işleri, rowaşlyklara weslensin. Ne molim gepleşigimizde gatnaşdyňyz şeýlede talip ýyllaryňyzda halipanyň siziň durmuşyňyzda, döredijiligiňizde goýun şeýle ýakymly portretlary, ýatlamalary biziň iýleşlerimizi ýetirdiňiz. Geljekde de döredip berýän mümkinçiliginiň esasyna bugunky günde sungot dörejilik wekillerimizin her biriniň kalby joşy, ne gepleşigimiziň dowamyna çykyş eden ustatlarymyzyň halipalarymyz dogrusynda ýatlan şeýle ajaýyp ýakymly ýatlamalaryny dinlemek, şol sany, şol ajaýyp ýatlamalary siz bilen paýlaşmak biz üçin hem bagtdan paý bolup durýar. Sungotumyzyň hak gowandary, mehrman, gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Ýeni-de ýaýlamda görüşýänçek, hoş wagtyňyz.